Türkmenistan'daki işsizlikle güýçlendirilen çäklendirmeler eklenji kynlaşan ýaşaýjylar bilen häkimiýetleriň arasynda gatnaşyklaryň barha dartgynlaşmagyna alyp gelýär diýip Azatlygyň mardaky habarçysy habar berýär. Şatlyk şäherçesiniň aňyr çetindäki zapravkanyň öňünde ýerleşýän Golonly diýilýän duralgyda şu gün polisiýa bilen ýerli ýaşaýjylaryň arasynda bir gatyrganyşma boldy. Ogulhan etraf polisiýasynyň işgärleri gelip ýüklüler bilen Aşgabatda gitmek üçin toplanan 50-den gowrak adamy dargatsak boldy diýip habarçy 12-nji ýanwarda habar berdi. Onun sözlerine göre iş için yola çıkan adamlar häkimiýetleriň derrew dargamak barada eden talabına boyun bolmadylar. Şondan soň polisiýa Goloýda ýerleşýän gaz idarasyna gidip bol ýerden awtobus getirdi we adamlary ulaga mindirip Şatlyk şäherçesiniň polisiýa bölümine alyp gitdi diýip habarça etdi. Polisiýa eltilen adamlaryň biriniň beren maglumatyna görä olardan Golonly duralgysynda üýüşmeligi talap etdiler. Adamlar onna biz Aşgabatda nädip gitmeli? Birimiz firmalarda, beýlekilerimiz huzurluklarda işleýärdi. Bir da edip aşmasak bolmaýar diýdiler. Aýdylmagyna görä, paýtagy töwereginde dürli işlerde işleýän adamlar bu ýerden Aşgabatda et we beýleki ömürler daşıyan ýüklüklaryna ýa-da gadel awtologlaryna minip öz iş ýerlerine barýarlar. Samolyota minmäge ýagdaýymyz ýok. Otly gapnaw açylmasa biz işsiz oturmalymy diýip adamlar öz ýagdaýlaryny düşündirjek bolurlar. Tutulup eltilen adamlaryň biri ol ýerde işleýän garyndaşyna gawat geldi we polisiýa ofiseri oňa karantin çäklendirmeleri başga ýerlerde aýrylsa da bizde açylmaz. Sebäbi hökümet her ýagdaýda uly girde zalýar diýdi. Adaýdylmadyk polisiýa işgäriniň sözlerine görä, ýolagçy otlaryny işleýän prawotniklaryň bary aýlyksyz zähmet urgusatyna uğradylar. Hökümet olara aýlyk tölemän köp serişde tygyş etdiler. Aşgabat ýoluna bir topar çadyr dikildi we olaryň deňinden geçen her ulagdan belli bir metrede para alynýar diýip ofisier ýollaryň ýapyk wagtynyň açyk wagtynda kagaranyna has köp girdeji getirýändigini hem sözüne goşdy. Çäklendirmeleriň arkasyndan galanylýan beýkanun pullaryň alkyş därligini we bu ýagdaýyň ýollaryň haslyk ýapyk saklanmagyna alyp gelmek ähtimallygyny Azatlygyň başga bir çeşmesi hem tasdik etdi. Şeýle-de Golonly duralgysynda saklanan adamyň polisiýada işleýän garyndaşynyň aýtmagyna görä, şu ýyl polisiýa işgärleriniň sanynyň hem düýpli azaldylmagy mümkin. Bizim basym işimizi ýitirmegimiz mümkin diýip polisiýa ofiseri garyndaşy bilen özara gürrüňçilikde aýtdy. Ol bu ähtimallygyň sebäbini öňünden görülen taýýarlyklar bilen düşündirdi. 2019-njy ýylyň Tomsonda polisiýa işgärleriniň köpüýüşini petilere, ýagny polisiýa taliplerine we mektep maglumatlaryna etdirdiler. Şol wagt olara öz edýän işlerinizi öwrediň diýseler, biz düşünmän ähli bilýän zadymyzy öwretdik. Indi talipler, maglumatlar biziň edýän işlerimizi etmäge taýin boldy. Bizi haçan işden çykartalar, çykary bermeli, ofisier duralgyda saklanan garyndaşyna içini ýokdy. Bizi away siýasat köre bilen goýberdiler. Gaýrat edin. Geçenin gözüne görünüp durman duralgydan Golonly etrawyna tarap 500 metr süýüşip durun. Şol ýerde kerpiç zawody bar. Hamala kerpiç zawodynyň işgärleri ýaly bolup durun diýdiler diýip saklanan adamlaryň biri Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Şeýlelikde adamlar taksi tutup duralganyň aňyrsyndaky kerpiç zawodynyň ýanyna gitdiler. Indi tutulsalar olara jerime salynjakdygy aýdyldy diýip Azatlygyň habarçysy habar berdi. Şu aralykda Marynyň polisiýa işgärleri çäklendirmeleriň döreden gazanç mümkinçiliklerinden peýdalanyp adam gatnadyp kiretmäge başladylar. Türkmen News neşriniň ýazmagyna görä, polisiýa ofisiýerleri wezipelerinden peýdalanyp Aşgabatda barýan ýolagçylary tezene çenli getirip haklaryny alyp ýyllaryna dolanýarlar.